Assalamu alaykum mehribon tomoşaçy. Bu özleriň uzakdaky ýakynlaryny garaşylan günlerde garaşylmadyk sowgatlar bilen begendirmek isleýänleriň gepleşigi uzakdaky ýakynym. Ine şu gün, ýagny 2021-nji ýylyň 18-nji oktyabr senesinde Taparmurad Türkmenbaş etrawynyň gallaçy geňeşliginde Begmuradowylaryň döwletli ojagyna bir şatlykly toýly gün. Ine bugün Begmuradowylaryň Agdyr maşgalasynda garly dagymyzyň ogul boldy gelinejemiziň ak goýun toýlary bilelikde bellendiýär. Ine şu günkü şatlykly waka sebäpli garly dagymyzyň ogul boldy gelinejemiziň häzirki wagtda Russiýa Federasiýasyndaky iş saparyna ýören ogullary Meret şeýle döwletli maşgalaryň ýakyn garyndaşy ine biziň mähreban kärde soýatmyr Parahat Gurbanow şeýle Meredin çykany Recep daglar öýleriniň iň gowardyklaryny garly dagymyzyň ogul boldy gelinejemiziň adyna ýollaýarlar. Şeýle Meredin Agdyr maşgalasynyň adyndan birlikte garly dagymyza ogul boldy gelinejemiziň niýetlenen sowgatlarym bar. Ene biz ýene-de asalymdan Begmuradowylaryň döwletli ojagyna barýar we garly dagymyzy ogul boldy gelinejemizi bugünkü ak goýun toýlaryny gutlap ogullary Meredin Agdyr maşgalasynyň adyndan olary taýýarlanan ýadygarlyk sowgatlary bolşarýar. Ýaňam belleşmegi alyp biz bugün öz sokarymyz bilen Türkmenbaş etrawynyň gallaçy geňeşliginde sizem öz ýakynlaryňyzy işler ýaly garaşylan günlerde garaşylmadyk sowgatlar bilen begendirmek isleýär bolsaňyz onda bize ýazyň. Biz vilayatimizin dürli künjeklerine baryp siziň şatlygyňyzy paýlaşmaga taýýar. Mähreban tomoşaçylar, ine biz garly dagymyzyň ogul boldy gelinejemiziň mähreban ogullary Meredin öýüne geldik we onuň maşgalasy bilen mähreban şagajyklar bilen häzir garly dagymyzy ogul boldy gelinejemizi bugünkü ak goýun toýlary bilen gutlamaga barýar. Assalamu alaykum. Meredin adyna gutlak geldik size. Gutlu watan ak goýun toýlaryňyz. Peýgamber ýa şemäň esirsin, ýetip etsin. Ine Meredin adyndan. Biläsiz. Ine size. Assalamu alaykum. Gutlu watan toýlar. Ine ýörüýte Meredin adyndan, Meredin maşgalasynyň adyndan diýär. Ine sowgatlarym bar, çagalar bolsa. Ine Meredin adyndan bilen kabul edin. Hadi bir el sarpalayın, bir et el sarpalayın. Dada salamu alaykum. Qowmy ýagdaýlaryň ak goýun toýuny gutly bolsun. Peýgamber ýasyny gutly mübarek bolsun. Görjeklerimiz gowy. Awlatdaýla garlymatdaý salamu alaykum. Oňa gowy habarlar esleýär. Olam siziň ak goýun toýy habarlaryňyz. Peýgamber ýaşy gutly bolsun. Görjegin gowluk bolsun. Peýgamber ýasyny hemme ýetirdin. Ýene-de bir gedek kiçik Moskwada howlan adamdan gutlaýan. Sağ bol oğlum, sağa man yer. Sana da bala çağan bilen gülo oynap yetirsin. Inem garlymat ýaşyň uzak bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Ýene bir peýgamber ýaş nesip etsin. Gelinim ogul boldy ýaşyň uzak bolsun. Hudaýym çağalan öňünde gülo oynap gezmek meýester eylesin. Ýene bir peýgamber ýaş bersin. Gutly bolsun, gutly mübarek bolsun. Meretden gurgun etmemizgin. Däden geldiň ýaşy uzak boldun, peýgamber ýaşy gutly boldun. Saňa da ýetirdin, etdirin batlaňda. Uldaýym uzagyny gondurdun maýer. Peýgamber ýaşyň gutly bolsun, aga geleci. Uldaýym mydama saçaklaryňyz toýa ýazylsyn. Agtyk çowluklaryňyza gowanyp oturaweriň uldaýjan. Galmat huda, ogul boldy huda, peýgamber ýaşyň gutly bolsun. Uzak ýaşaň, bagtly bolun, agtyk çowluklaryňyzdan ýetip etsin daýym. Mydama toý dikeli, saçaňy toýa ýazylsyn. Gowullarda gatnaşaýlyn. Garlymadyga daýda toýun gutly bolsun. Saçaňyl mydama toýa ýazylsyn. Daý, ejeke peýgamber ýaşyň gutly bolsun. Uzak ýaşaň, Allahjan ogul gyzynyň bagtyny gowup ýaşaň.
Al gensavlyk amalçylyk bolsun al. Bäriňiz osunda paýgamber ýaşlarga ýetip toy bere beriňler. Ýasna ýas goşulsun. Göregiň ýaşyn bersin Garmat agaga. Yaş kutlu olan Peygamber yaşını kutlu olsun. Yani başbetini yana getirdim. Yaşı duyum olsun. Göregiň ýaşyny bersin. Dayda Peygamber yaş kutlu olsun. Yine Peygamber yaş arzu etsin. Toylar olsun, kutlu merak olsun. Yaşı uzun olsun, göregiň yaşını versin. Toylar oňmary bersin. 120 yaş nedip etsin. Jagaňyňyz bolgay, ömrüňiz uzak bolgay. Göregiň ýaşyn bergey. Sagamak emek nedip etgey atyk çoğulkaň öňünde. Gülüp oýnap. Kutlu merak bolay. Hudaý Allah taala uzak ýaş berýär. Ibadat bilen bergey. Garlymat ýegenmede, ogul bolup dogulmada Allah uzak ýaş berýär Hudaý. Indik toýlaryna Hudaý ýetirgey. Peygamber toy kutlu merak olsun. Uzak yaş olsun. Hemen yetirsin şu Peygamber toyu. Peygamber yaş kutlu bolsun daim. Hemme ýetirsin ýaşy. Nedip etsin. Kempiri bilen goşa garasyny bile getirle daim. Garmat ata peýgamberiň ýaşyny bersin. Geljek sizde. Elimiz size sağ olun, edin hizmetleriniz için minnettar. Size de şunu toylar etmek ne diyorsun? Yaşlılarım yine bir yaş koşsun Allah Teala. Beren yaşını yaşaya Allah'tan. Sağ olun emmağda. Edin hizmetleriniz için. Bayramcan Devran ağa. Sağ olun emmağda. Minnettar. Garlymat Huda, peýgamber ýaşy kutlu bolsun, ogul Huda. Uzak ömrü, ýene-de toýlary dikkatden seli. Ece kaka, akon toyun kutlu olsun Peygamber. Peygamber toyun kutlu olsun. Dede tenem sağaman gel. Dayda Peygamber ýaşyny kutlu bolsun. Beredem sağaman gelsin, sağamança owa gelsin. Hemme Hudaý ýetirsin. Yaşın dolayım olsun, Peygamber yaşını versin, verir senim aman sağ gez. Ağamın yaşı olayım olsun, göcek olsun, Peygamber yaşı. Yine şun yaşlar, artık çocukları bilen Ağdabir'de yaşadındayım. Uzak yaş versin. Geleceğim yaşı olayım olsun, göcek olsun. Artık çocukları bilen gülüp oynak etsin. Boňşa akgoýnda mutlu bolsun. Meresen sağman gel. Toyda görşelim. Garlymat goňşa ogul boldygyňşy Peygamber ýaşyňyz kutlu bolsun. Al sağ olun. Ecem dada ýaşy uzun bolsun. Görjek oguluk bolsun. Ne bahriman tomaşaçylar şol ýaly goşa akgoýn toýlaryň her bir asly halal türkmen ojaklaryna ören ýygydan ýar bolmagy dilek edýäs. Şu pursatda mere daqqamyza şeýlede biziň şu ýere gelmegimizde, siziň şu video tomaşa etmegiňizde özüniň bir goşandyryň guramaçylyk işlerini alyp baran Paragat Gurbanow da geden ýerlerine sagaman gezmeklerini arzulayas. Olaryň hem sagaman işläp sag-salamat ata ojaklaryny dolup gelmeklerini tüýsürekden arzu edýäs. Ondan hem bizden uzaklaşmaň, bedenlik sapar siziň öýüňize baryp siziň ýakylaryňyza şular ýaly toýly günler bilen gutlamak gaty mümkin. Serhem Alem stüdyosunun iskarlarına ve adımdan minnettarçılığımı bildiren. Sağ olun.